Salam mehriban TikTok seyirciler. Men näçe wagt bäri siz bilen gurrundaş bolamok. Bir wakan gurrun welesim gelýär şeýle gynan ýan men. Bir oglan aýtdy, men 5 tan çağamma 4 gyzdym. Bir tanam oglumma, gowum gelinimma diýe. Ay ýaşap ýörsünde 5 çaga bolýança öýmede gepem ýok, gurrunam ýok diýe. Birden sen de ýok, men de ýok. Kakam diýe, ejem ikisi. Gelinin ayırıp seni öýlendirjek diýip başladylar diýe. Benim näme bolýany düşünemok diýe de. Gelinimem gowurýan, çagalamam gowurýan diýe. Ýöne birden gelinimedem janym düşýärmen diýe. Gelinim hiç ýerde işlenok, öýde otyr diýe. Gow naharym pişirýär, öýe marasa saklýar. Mihman gelin dedim, gelin halmat edip ýördi, hemmeler gowurýar diýe de. Ýöne öýde ýeneden bir durmuşa çıkman oturan ayal doğanım ma diye. 36 yaşında diye. Indi diye şol öýde oturan ayal doğanım bir gatnaşýanyň gyýdy barmyşyn diye durmuşa çıkman oturan. Şonu maňa alyp berjek bolýarlar diye. Durmuşda men ýalatlarym bolýarmy diýen menem bolýan ol oglanam. Gelneje diye men birden men özüme erkedip bilemok diye. Birden gelinime janym düşýär diye. 5 tanam çağamma diýe. Indi öýdekiler günde maňa diýe, sen aýryşdyryp öýlendirjek diýerler diýe. Men näme etjek bilemok diýe. Özüm erkelip bilemok diýe. Şon TikTok'a goýup beräýär gelneje diýe. Şu iller maňa näme maslahat bererkä diýe menem. Sen samsykmy sen diýdim. İl saňa näme maslahat berdin? 5 tan çağaňy aýyrdyym ýa hiç kim diýdim bolýan. Yo menem gelinimem gowurýan, çagalamam gowurýan bolýan diýe. Käme halam diýe şu ejemiň aýal doganmyň erkek kakamyň diýe. Garşytyna çykyp bilemok men diýe. Mene saňa söz tapamok diýdim men. Men saňa adam döw çalmaz, eleýiňe döw çalmaz diýdim men. Eleýiňem geliniňem aglar goýar diýdim. Ýöne men bir gynan ýanladym. 5 tan çağan göz ýaşy sizi tutar diýdim men. Ya çol sen geliniňe derek gelin sen öýüňde baýnap ýaşar öýdemok men diýdim. Sen näme kelläň işlenokmy diýdim men. Gelneje kellem işleýär men işlenogum diýe. Şu wakan hede ne edip getirjegim bilmedim de kellesi sag adama çağalaryny aglatma. Siz näme diýäňiz?